Assalamualaikum. Meni da oturan dogonlarım. Gelin birlikte Murçok Türkmenlerinden bir şairmizin okan goşusyny birlikte izleyelim. Tırfek bilen döşünden hiç bir bela gitmesin. Namartların başından bilen adam ayrılar. Görse akıl huşundan yatlamasa degmenet. Namartların duşundan adam bolup görmese näme peyda yaşından ayrılmasın goç yigit. Dünyada el kuşundan derdeng deng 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 oram. Onun bilen bolmaz han ol yigitten yüz öwür. Göwnüngde bolsa guman men bilmedim o pelek. Saldın üstümden duman namarda günün kalsa şol günün ahir zaman mıdam karanqı olmaz üstünden gider duman çarkı pelek dünya sen geldi göğnüme guman başına selle orap kimi görsen adam can dört adamın içinde ona versen 8'in al çilkese ya çilkese elde görsen dövüler elinden iş gelmedik adamsızca övünlen doğru çıksan duran eşekte soğular dört yerde büyüdü verse meylistenem kovlar ödünü bilen juwan uzun molsa dövüler namart yigit ülpedin gelver deyip çağırsın aslı düvem arvana koygul çöküp wägirsin mert yigide nan merin iyencesin gägirsin uli bergil can doğan qaradanlar sıyğırsın acalı yeten towyk namaz gerde qıyğırsın namaz gerde qıyğırsay o toğam soyorlar kundiyaga qowrayıp oňa metin yerler taşlı namart göşakın isen qarnın doyos yok özün bilen adam zat menden bolsun diyes yok merde bir zahmet etsen el uğanat köyes yok namarda zahmet etsen 40 ming etsen duyos yok molmam namart bolsa mert namazı uyos yok namartlar görasan kaptalman çapıp öt ýeňse bir garan pillen kekirdekden depip öt kecek burmalar gözlerinde sürmeler ağzına maza veriyor yuqododok burmalar yaxşı senin döwranyň hiç galan ýok armanyň bir yerde beren nanyň ahiretin abat bolsun murdalar haty bitip kowydyňdan yetip acı gülleriň ötip ağzyndan abat bolsun Qızıl yüzleriň bir dogan aýa meňder näde edip ýörýän wagtyň bir jeren taýa meňder Kaptal basyşyň bir hasyk baýa meňder yüzleriň galary qızylja çaýa meňder dilleriň yaman diýsem gözüň gedaýa meňder Dost gerek dogan gerek ikelin tirsekden ötürüp nerre goýun sagan gerek qışşanyň odun gümet dograp ýaksan sogan gerek Ah huda gözüm istige bela qaytarma wer badyny ýüreginiň oduny her kişi şeytan bolsa huda bersin dadyny Durduň anama ýetkezdi